Şwed prokuroru 2010-njy ýylda prezident Islom Karimov'un hökümetini tanqidleýän Ruhanyny öldürmek üçin Şweýçede edilen synanyşyň arkasynda özbek häkimetleriniň bardygyny aňlaýan bir topor delil bar diýär. Bu barada kardeşim Ýowşan Anowranyň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikden dinläliň. Şwed prokuroru 2010-njy ýylda prezident Islom Karimov'un hökümetini tanqidleýän Ruhanyny öldürmek üçin Şweýçede edilen synanyşyň arkasynda özbek häkimetleriniň eliniň bardygyny işaret etýän bir topor delil bar diýär. Abid Kankar Nazarov Özbegistanyň 1998-nji ýylda gaçyp çykdy we 2006-njy ýylda Şweýçadan gaçyp atalgaly. Ol bozgunlukda ýaşaýan şäher bolan Strömsandda adından 3 gezek tüpeňlerini, garnaşlarynyň Azatlyk radiosyna aýtmaklaryna görä, bu hüjüm netijesinde onuň beýnisine zeper ýetipdir. Prokuror Krister Peterson 2 sentýarda Azatlyk radiosynyň özbek gullugyny bu hüjümüň arkasynda özbek häkimetleriniň duranlygyna işaret edýän bir topar fakyt we subutnama bar diýdi. Peterson özüniň Daşkent tarapyndan terrorda guman edilýän adamyň işini derňemek goýunça özbek häkimetlerinden hiç ýyl golluk almazlygyny sorak astynarly. If I had such a suspect, I would really like to get my hands on him. Eger menne şeýle guman edilýän adam bolsa, men ony hakykatdanam ele salmak islerdim. Emma özbek häkimetleri 2011-nji ýylyň tomtuny nazar we yglan eden halkara gözleglerini ýatyranlyklaryny aýtdylar. 7 ay soňra bolsa ol Şweýçada tüpeňlerini diýip prokuror aýtdy. And 7 months later he is shot here in Sweden. Şwed prokuroru özbek häkimetlerinden bu iş boýunça hiç bir golluk, hyzmatdaşlyk tapyp bilmezligim meni olar bu meselede hakykatyň üstüne açmagymy islemeýärler diýip pikir etmäge itekleýär diýdi. They don't want me to find out the truth about this. Peterson geçen hepde Orsiýetden Şweýçe ekstradisiýa edilen özbek raýaty Ýuri Zhukovskiň Nazarowa hüjüm eden adam hökmüne sorak edilýändigini, emma onuň bu işe dahyllydygyny öret edendigini hem habar berdi. Peterson 37 ýaşyndaky Zhukovskiň entek günäsiniň suud edilmändigini we derňegçileriň ony özbek häkimetleri bilen baglanşdyrmalygyny hem sözüne goşdy. Bu iş onun bilen geljekki söhbetdeşlikler we sorak etmeler makalyny amala asyrlar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Nazarov 1990-njy ýyllaryň başynda Merkez Aziýada iň bir meşhur imamlaryň biri bolupdy we bu ýagdaý Kerimowyň hökümetiniň arada galmagyna bir sebäp boldy. Sebäbi synçylaryň pikirlerine görä awtoritar lider Berk dininiň anja öz kontrollugyna bir syny garşylyk hökmüne seredýärdi. Nazarov häkimetler 1998-nji ýylda dini ekstremizm we terrorçylyk aýplamalaryny bildirip özüni tutsak etmek barada karar çykaranlaryndan soň Daşkentden Gazagystana gitdi. Ol 2006-njy ýylyň martynda Şweýçaga geldi we BMG-nyň özbek häkimetleriniň syýasy ýanamalar sebäpli goragy mätäş diýen kararyndan soň bu ýerden syýasy gaçyp atalgaly. Kardeşim Ýowşan Anowranyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Xitay Tiananmen meýdançasyny 2-nji jahan urşunda Ýaponiýany ýeňmegini uly harby parad bilen belledi. Bu harby parada Merkez Aziýa ýurtlarynyň liderleri şolsanda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin gatnaşdy. Emma bu çäre gatnaşmak üçin Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Xitaýa barmanyny habar berilýär. Eýse munyň nähil sebäpleri bolup biler. Biz bu soraw bilen gydyklanyp Merkez Aziýa ýurtlary boýunça bilermen Azatlyk radiosynyň habar merkeziniň jurnalisti Bruce Panier bilen söhbetdeş bolduk. Häzir şol söhbetdeşligimizde geçýär. Bugün Hitaýda Ulakan bayram Merkez Aziýaly liderleriň ählisi şeýlede prezident Putin hem Pekinde dawaralara gatnaşýar, emma olaryň arasynda Türkmenistanyň prezidenti ýok. Bu ýagdaýy nähil düşünmek mümkin? Well, of course, I suppose the easiest way to explain if he were Berdimuhamedov why he wouldn't be there.
Bu soragy Berdimuhammedowdan sorasaňyz, ol biz bir tarap ýurt diýip jogap bererdi. Beýdilende ol ýakynda Orsiýetde geçirilen edil şeýlede bara hem gatnaşdy. Garaz bu ýagdaýa düşünmek kyn. Diňe çaklamalar bilen ýetilmek galýar. Çaklamalardan biri onuň ýurtda galmagyna sebäp bolaýjak gaýsyr adatdan daşary ýagdaýyň bolmagy mümkin. Beýle ýagdaýlar diýsenken, ogan serhedi bilen bagly problemalar dowam etýär. Ýurdyň ykdysady ýagdaýlarym çylşyrymly. Eň esas zat häzirki döwürde energiýa serwisleriniň bahasy ören pese gaçdy. Hytaýyň Türkmenistandan alýan gazynyň bahasyny gaýtadan gözden geçirmegi soraýan bolmagy mümkin. Eger ýagdaý şeýle bolsa, bu Berdimuhammedowyň gulagyna ýakjak gürrüň däl. Barybir bu gürrüň bugün gozgalmasa-da ertir gozgaljak sebäbi energiýanyň bahasy Türkmen-Hytaý gaz alalaşyny gol goýulan günden bäri 50% töwerege pese gaçdy. Eger Hytaý bu baradaky gürrüňi eýam gozgap başlan bolsa, bu Türkmenistan üçin gaty oňaýsız habar sebäbi ýurt barybir ykdysady kynçylyklar bilen ýüzbeýär. We Hytaý bolsa Türkmenistanyň iň uly hatda ýeketäk gaz hyzmatdaşy bolup durýar we gaz bilinçli Türkmenistanyň eklenç çeşmesi. A third or a half less for the gas that they're getting. Hytaýda ikinji jahan urşunyň tamamlanmagynyň 70 ýyllagyna bagyşlanyp geçirilen bu dawaralara Günwatar ýurtlarynyň liderleriniň aglabasy hem gatnaşmaýar. Berdimuhammedowyň bu karary Günwatar liderleriniň pozisiýasyndan uğralyp gelen bolmagy mümkinmi? It's possible, and he could, I suppose he could try to link himself to their decision. Elbette onuň kararyny Günwatar liderleriniň dabara gatnaşmazlyk baradaky ýagdaý bilen baglanşdyryp bolar. Emma Berdimuhammedow Hytaýdaky bu çäre gatnaşmagan Günwatardan bir haray gözleýän bolsa, ol ulakan ýalňyşlyk. Sebäbi Berdimuhammedowyň äden bu ýeketäk ädemi onuň ýüzüni Günwatara öwrýänligine kepil bolup bilmez. Onuň Günwatar ýurtlaryna özüniň çynlykka hyzmatdaşdygyny anandyrmak üçin başga da ätmeli ädimleri diýsen köp. To pay less for gas, Turkmenistan can't say no because they don't have anyone else they can sell it to. Merkez Aziýa ýurtlary boýunça bilermen Azatlyk radiosynyň habar merkeziniň jurnalisti Bruce Panier bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde hatura edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň, ýa-da SMS ýazyň. Owan vice-prezidenti we general Abdulreşid Dostumyň kabula dolunmagy netijesinde Demirgazyk Owansanda söýüşçilerden azad edilen käbir owalaryň gaýtadan jeňçilerin kontrollugyna geçenligi habar berilýär. Söýüşçilerin gaýtadan güýçlenmegi netijesinde bir näçe owadan Owan howpsuzlyk güýçleriniň ýyda çekilenligi aýdylýar. Bu barada kabula habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň berjek ýeňişräk maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Owganistanyň Faryab welaýatynyň Gaýsar atly etrabynyň häkimi Hajar Ahmetullah'nyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, welaýatda jeňçiler ýene güýçlenipdir. Hojekenti, Çarşamba bazar we Ahtarxan atly sebitleri jeňçiler ýene basyp alypdyr. Awgan güýçleri Hojekenti atly sebitden ýyda çekilipdir. Awgan güýçleriniň ençeme harby ulagy Talibanyň eline düşüpdir. Faryab welaýatynyň durly regionunda ýagdaý dartgyly diýip häkim aýtdy. Geçen 2 hepdeniň içinde Faryab welaýatynda vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Şahwa Hoja Gowhar atly sebitlerden jeňçiler gowylyp çykaryldy. Gaýsar etrabynyň häkiminiň aýdyşyça, şah sebitine Gaýsar etrabynyň merkezine de jeňçiler howpawandyrýar. Şu ýagdaý bizi howsala salýar. Çünki Şahwa Hojekenti sebitleri Gaýsar şäheriniň golanynda ýerleşýär diýip häkim Hajar Ahmetullah aýdýar. Şoka taýid bolady dowlat mutawajjib bolmasa, şoham kitaby goldan çünki Vice-prezident general Dostum Faryab welaýatynda geçirilen harby çärenin dowamında Türkmen-Awgan serhediniň golanynda ýerleşen 350 kilometrden gurrak territoriýanyň jeňçilerden arasalanandygyny aýdypdy. Ýöne Gaýsar etrabynyň häkimi Hajar Ahmetullah Türkmen-Awgan serhediniň golanynda jeňçileriň ýene toplanýandygyny aýdýar. Sebäp şu mawqatlarga ki bordy, çöllärge Türkmenistanyň merziga garap talaplar kaçkan. General Dostumyň gödäwçiliginde geçirilen harby operasiýada da jeňçiler Türkmenistanyň serhed ýakasyna gaçyp, ol ýerde çölde bukunypdyr. Türkmen-Awgan serhediniň golanynda talep söwüşçileri hereket edýär. Türkmenistanyň serhed ýakasynyň golanynda daşary ýurtly jeňçileriň harby merkezi bar. Jeňçiler Türkmenistana da howpawandyryp biler. Türkmenistan öz
serhedinin goragy üçin alada etmelidir diýip häkim aýtdy. Türkmenistan serhedigen talipler var. Merkezi Türkmenistan merziga Faryab vilayatynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň bardygy aýdylýar. Häkimin aýdyşyna garanda vilayatda 800-den köprek Özbegistanly militan öz maşgaly agzasy bilen yerleşipdir. Demirgazyk Awganistan, hususan Faryab vilayaty Merkezi Aziýa ýurtlary üçin uruş oduny ýanýar. Çet ýurtly jeňçileriň gözüňde tutýan esasy mendili Türkmenistan, Özbegistan, Kazakystan we beýleki döwletlerdir. Dep Faryab vilayatynyň Gaýsar etrawynyň häkimi Hajar Ahmetulla Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde ma'lum etdi. Sad bilany köwre filany Türkmenistan, Özbekistan, Kazakystan. Faryab vilayatynyň Gurduwan atly etrafynda da jeňçiler bilen Arbeki atly yerli ýaraglaryň arasynda düň çatışyk bolupdyr. Onuň netijesinde aýal we çagalara da ziýan ýetipdir. Döwletabad etrafynda jeňçiler Awgan güýçleriniň üstüne hüjum edipdir. Vice Prezident General Dostum Kabula dolanandan sonra Faryabda howpsuzlyk şertleriniň ýene ýaramazlaşandygyny yerli ýaşaýjylar aýdýar. Şaýmardan Ulumrady Kabuldan Azatlyk radiosy üçin. Awgust aýynyň başynda Türkmen we Gyrgyz hökümetleri özara hyzmatdaşlyk boýunça bir topar ulalaşyga gol çekdiler. Muňa garamadan häzirki wagtda Türkmenistanly studentleriň käbirleriniň odolklary ýaly Gyrgyzstana okumaga goý berilmeýänligi habar berilýär. Bu barada kardeşim Ýowşan Anurwanyň berjek giňişlik maglumatyny dinlädiň. Türkmenistan'ın alternativ habarlar çap edýän habartama.org websaýty öz seçmelerine salgylanyp Türkmenistanly studentleriň odolkulary ýaly Gyrgyzstana okumaga goý berilmeýänligini habar berýär. Ýogsa Türkmen we Gyrgyz hökümetleri awgust aýynyň başynda özara hyzmatdaşlyk boýunça bir topar ulalaşyga gol çekdi. Merkezi Aziýadaky Amerikan Uniwersitetinden habartama.org-yň redaksiýasyna aýdylmagyna görä, şol olara Türkmenistanyň 3 student okumaga gelmeli eken. Olar uniwersitetiň 1 ýyllyk taýýarlyk bölümini tamamlap, giriş synaklaryny üstünlükli tapşyrypdyrlar we Tomus kanikulyna Türkmenistana gidipdirler. Emma okuw ýylynyň başynda olaryň diňe biri rus raýatly bolan üçin Gyrgyzstana gelmegi başarypdyr. Beýleki 2 studenta Gyrgyzstana gitmek ruhsatynyň berilmegini aýdylýar. Şeýle de habarda bu ýyl Türkmenistanyň gelen 1-nji kurs studentleriniň Gyrgyzstanyň Halkara Uniwersitetinde hem bolmajagy aýdylýar. Ýogsa olal biokor okuwjy hem türkmen ýaşlarynyň arasynda meşhur eken. Kırgızstanyň Halkara Uniwersitetining halkara gatnaşyklary boýunça prorektory Takan Akylbekowa Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde 2007-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň Kırgızstana okumak üçin ören köp student gelenligini aýdýar. Начиная с 2007 года очень много студентов приезжало к нам из Туркменистана. В Международном университете Кыргызстана 2010-njy ýyla çenli biziň uniwersitetimizde Türkmenistanyň 200 çenli student okuýardy. Gynansak da 2010-njy ýyldan soň olar Kırgızstana okumaga goý bermediler. Bu gaty gynançly. Olar ören oglan ýyllardy. Kentýaryň ortalaryndan okutýar çenli jaň edip özlerini okuwdan çykarmalygymyzy haýyş etdiler diýip Akylbekowa türkmen studentleriniň käbirini Aşgabat aeroportundan 5 kedekdagy ýerine gaýtarlanlygyny ýatlady. Просили не отчислять. Нас, говорит, не выпускают. Вот мы приезжаем, говорит, уже 5-й раз, например, приехали в аэропорт. Takan Akylbekowa soň ol studentleriň bir böleginiň okuwyny Ukraina ortaýa geçirdenligini aýtdy we olardan şinnem ol ýa-da beýleki dokumentlerini tasdiklatmak barada haýyş gelýänligini gurrun berdi. Prorektoryň beren maglumatyna görä, şu ýyl Türkmenistanyň 2 student bu okuw jaýyny magistraturany üstünlükli tamamlady. 2 student bolsa bakalavrialykda okuýar. Kyrgyzstanyň häzirki zaman maglumat tehnologiýalary we bilim institutunda hem Türkmenistanly studentleriň ýokdugy aýdylýar. Bu institutun okuw bölüminiň başlygynyň ornwasary Tatyana Baltieva biokor okuw jaýyny tamamlan türkmen studentleriniň öz ýurtlaryna işe ýerleşmekde kynçylyk çekýänliklerini, ol ýerde Kyrgyzstanyň diplomlaryna kän ananylmaýanlygyny aýdypdyr. Tatyana Baltieva Azatlyk radiosundan telefon edilende özüniň habartama.org websaýtynyň redaksiýasyna beren maglumatlarynyň dogrudygyny tasdik etdi.
Biyokorok uzaýynda 2010-2011-nji ýyllarda Türkmenistandan 66 studentin okany gaýdylýar. 2012-nji ýylda bolsa ony 7 san türkmenistanly student tamamlapdyr. Emma 2013-2014-nji ýyllarda Biyokorok uzaýynda türkmenistanly student okumandyr. Я, честно говоря, не знаю, по каким пунктам соглашения эти есть, и если есть по образовательной системе. Takan Akylbekova Türkmenistan bilen Kırgızstanyň hökümetleriniň arasynda awgust aýynyň başynda gol çekilen aralaşyklarda bilim meselesinde anyk nämenin gödeňinde tutulanyny bilmeýändigini, ýöne eger ol aralaşyklarda şeýle madda bar bolsa, türkmen studentleriniň özlerini okumagy gelmegine ören şart boljakdygyny aýtdy. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi Lewap welaýatyna değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Mary Atamrat ýokary voltly elektrik geçirjisinde guruluşy gurnama işleriniň tamamlanyny habar berilýär. Türkmen medeniýetine berilen maglumata görä elektrik geçirjisiniň ulanylmagy berilmegi önümçilik kärhanalaryny medeni durmuş maksatly desalaryny we ilatly ýerlerini elektrik togy bilen ygtybarly üpçün etmäge mümkinçilik berer. Emma muňa garamazdan Mary Atamrat elektrik geçirjisiniň geçýän urunyna ýerleşen käbir etraplaryň owalaryna bolsa elektrik togynyň wagtal kesilip durýanyny aýdylýar. Bu arada Lewapda habarçymyz Osman Halaýew şeýle maglumat taýýarlady. Umumy uzunlygy 388 kilometrden gowrak bolan Mary Atamrat ýokary voltly elektrik geçirjisinde guruluşy gurnama işleri tamamlandy. Ol Lewap döwlet elektrik stansiýasyndan göz başalyp, täze gurulyp ulanmaga berilen Atamrat pat stansiýasyna biriktirildi. Lewap welaýatynyň Yerli Türkmen Gündogary gazetiniň 25-nji awgust sanyndaky berilen habarda tasdiklanmagyna görä, elektrik geçirjisiniň ulanmaga berilmegi Ösýän Sewitiň önümçilik kärhanalaryny, medeni durmuş maksatly deskalaryny we ilatly ýerlerini elektrik togy bilen ygtybarly üpçün etmäge mümkinçilik berer. Senagat kärhanalarynyň ilatly ýerleriň elektrik togy bilen üpçünçiliginde käbir oňyn özgerişler göze iýilýär. Ýöne muňa garamazdan elektrik togynyň wagtal kesilip durýan, kesilmedik ýagdaýynda da olaryň kondensanerleri, sowadyjylary, kompýuterleri işletmäge kuwwatynyň ýetmeýän ilatly ýerleri az däl. Mary Atamrat elektrik geçirjisiniň geçýän ugrunda ýerleşýän Sakar, Sayat, Garabeköýül we Beýlek etraplardaky käbir owalarda tog üpçünçiligi bilen bagly ýagdaýyň talaby ödemeýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Atamrat etrawynyň Astanawa owasynyň özüni Allah beren diýip tanıştyran ýaşaýjysy öz owalaryndaky ilatly ýerlerde togyň ýygy-ýygydan kesilip durýandygyny aýtdy. Söhbetdeşimiz Ilaytada Tomsun Gövzaly we gyşyň aňzakly günlerinde tog bilen üpçünçiligiň yaramazlaşýandygyny, kondensanerleriň, haladilnikleriň durmuşda ulanylýan beýleki elektrik enjamlarynyň hatardan çykýan halatlarynyň az bolmaýandygyny bellädi. Diňe bir owa ýerlerinde däl, eýsem şäherlerde, hatda vilayet merkezi Türkmenabad şäheriniň käbir köçelerinde de adamlar togyň kuwwatynyň pesliginden zeýrenýärler. Şäheriň demir ýoldan Günbatarda ýerleşýän böleginde ýagdaý şeýle diýip, yerli ýaşaýjy Babahan bellädi. Elektrik üpçünçiligi ulgamynyň işgärleri beýle ýagdaýyň sebäplerini elektrik stansiýalar tarapyndan berilýän togyň azlygy bilen däldi. Käbir ilatly ýerlerde köne transformatorlaryň durandygy, mundan 50-60 ýyl ozal çekilen simleriň ýygy-ýygydan hatardan çykýandygy bilen düşündirýärler. Olaryň tasdiklaýşyça, soňky döwürde köne transformatorlary, elektrik geçirjileri täzelemek işleri güýçli depkillerde alınıp barylýar. Astanawa owasynyň ýaşaýjysy Allah beren bolsa, Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşligini biziň owalarymyza haçan nowat ýeterkä diýen sowal bilen tamamlady. Habarçymyz Osman Halaýewiň taýýarlan maglumatyndan hem belli bolşýaly Lewap welaýatynyň käbir owalarynda elektrik togy wagtal kesilip durýar. Ýa-da şeýle owalar Balkan welaýatynda hem barmy? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Balkan welaýatyna ýyl-ýyldan sapar edýän Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolduk. Häzir şol söhbetdeşligimize geçýäs. Amanmurada Lewap welaýatyna elektrik togy kadal berilmeýän käbir owalaryň bardygy habar berilýär. Siz ýyl-ýyldan Balkan welaýatyna sapar edýäňiz, şeýle owalar Balkan welaýatynda hem barmy?
Şeýle owalar Balkan vilayetiniň Barman watan etrabynda bar. Men öňe has belet owalarmy aýdyp bereýin size. Bir kızlar var, täzir Serdar etrabının Melogoç, Karayılgın, Arvad owaları. Gadandy täzirki Bereket etrabının Kizlik ýazy, Azguy, Dunso owaları. Krasnovodski häzirki Türkmenmaş etrabının Ağlamış, Ivyk, Süýli, Hudaýberdi diýen owalaryny adamlara berilen elektrik togu bilen bagly közençlikler härisini güze durýar. Tekrar Amanrada bu agdan owalaryňyz medeni zonadan takminan näçe kilometr uzaklykda ýerleşýär? Agdan owalarymyň medeni zona in golaýy medeni zonadan 150 kilometr daşlykda ýerleşýär, in uzakdaky 300 kilometrden hem agarak daşlykda ýerleşýär. Bu owalarda elektrik togunyň kadaly berilmediliginiň sebäbi näme? Bu owalara elektrik togunyň kadaly berilmediliginiň baş sebäbi şu owalara elektrik liniýalary atam döwürdiýilýän nurda, ýagny 20-nji asyryň 60-njy 70-nji ýyllaryna çekilen, üstesine de elektrik energiýasyny kadalaşdyryp sarp edicilere paýlayan transformatorlaryňda in täzesi bundan 20 ýyl ozar oturdular, arasynda 25-30 ýyl oturdular transformatorlarymma. Ine şu ýagdaýa üns bermeli edaralar, meselem etrabyň elektrik energiýasy bilen bagly kärhanasy ýa-da şol owalara serenjam bermeli owa güňçlikleri biýişe başlaryny galdyrmaýarlar, başdan soňmaly adamlaryň közenmegine, durmuşda ýaşaýyşda härisini közençlige gawat gelmegine getirýär tekrar. Amanrada belli bir derejede özüňden bellediňiz bu şu ýaşaýjylaryň durmuşynda nähil bökdünçlikler döredýär. Şunu jikmejek görüň beräýseňiz. Elektrik togy, elektrik ýagtylygy islenlik adamyň durmuşynda, ýaşaýyşynda mühim rol oýnaýar. Meselen mektep okuwçysy akşamlaryna sapagyna taýýarlanyp bilmese, elmizler tikin satyny edip bilen okýardy. O ýerlerde bir dukan bilen adam bolaýanna bir göw önümler beýleki abi önümleri ulluğun bir satylyp durulan bir un ýene gaýry diýilen ýaly satylmasa onsoň şol sarwadarlar öz gapsynda saklan malyny öldürüp şonuň etini wadyny haladyňlykda saklaýarlar. Ine elektrik togy bir gullap, iki gullap, hatda ýarym gullap berilmedi ýagdaýynda diňe bir etde beýleki saltaýlanýan önümler harap bolýar, bir onsoň haýwany toşa berämesen adamlar durmuşda ullan bilen o ýa-da adam hastalygy bolýar, ýene gaýry bolýar, şoňa seretmäge ýene gaýry ýagdaý ýok. Amanrada aşawatdan gepleşigimizi atnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, siziň ýaşaýan sebätiňizde elektrik tok üçünçligi nähili bu barada bize görüň beriň. Öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Öz pikir garaýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda hem galdyryp bilersiňiz. Bu lomlarda bize gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bolar. Şeýle-de gadyrly dinleyijiler, mundan beýlek bizi Line ulgamy ýa-da programmasy arkaly hem biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biziň Line ID-miz, ýagny salgymyz Azat Habar. Şunun bilen habarlar günelük gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.